Gahryman arkadağımızın başlanıcı we ýigderli tagyllaty netijesinde işlenip taýýarlanan saglyk döwlet maksatnamasyna her bir adamyň jan saglygynyň berkidilmegi, saglydyş gerekedirini ösdürmek bilen baglanyşyk meselelere aýratyn orun berilýär. Şonu ösüp gelýän ýaş nesilläň saglygynyň berkidilmegi, honarlyga metäs çaglary gollaw berilmegi, hormatly prezidentimiziň ýol başlygynda durmuşa geçirilýän döwlet siýasatynyň iler tutulýan ugurlarynyň bir hökmüni kesgitlenildi. Gurbanyguly Berdimuhammedow adynaky honarlyga metäs çaglary himayet bermek boýunça haýır sahabat gaznasy giň möşürli işleri amal aşyrýar. Ýergelen aýsak, bu gaznanyň gollaw bermek netijesinde näsä çaglaryň köp sanlysyna çalşarmy operasiýalar geçirildi we olary ýürütülýän bejergi işleri amal aşyryldy. Häzirki döwürde ýurdumyzyň dürli künjoklerinden gelen çaglar Arkadaş şäherine ýerleşýän Gurbanyguly Berdimuhammedow adynaky çaglar sagaldyş dikeldiş merkezinde paýtatymyzyň enäniň we çaganyň saglygyny goruş alma klinik merkezinde Halkara Saglyk Merkezleri Müdiriýetiniň Halkara Kardiologiýa Merkezinde näsä çaglary bejergi işleri ýokary derejede alyp barylýar. Munyň özü insan saglygyny döwletimiziň baş baýlyk hökmüne ikrar eden Türkmenistan saglyk goruş edaralaryna bejergi işleriniň we operasiýalaryň ýokary derejede geçirme uguruny zerur tagyllalar edilýär. Şonu Gurbanyguly Berdimuhammedow adynaky howunarlygy metäs çaglary himayet bermek boýunça haýır sahabat işiniň netijeli ýoly goýulyny bellemek gerek. Sagdylyň we ruhulatyň ýurdu bolan mehriban watanymyzda sagdyn durmuş ýöreligleriniň berkidilmegi, keseliň öňüniň alınmagy we näsä çaglary degişli bejergi işleriniň geçirilmegi möhüm wezipe hökmüne kesitlenildi. Munyň özü gahrman arkadağymyzyň jemgyýetimizde sagdyn durmuş ýöreliglerini berkitmek, insan saglygyny ähli zatdan iler tutmak ýaly asly ýöreligleriniň hormatly prezidentimiziň ýol başlygynda üstünlikli amal aşyrylýanynyň nowatdaky beýanydyr. Çalşarmy operasiýalary geçiren çaglyň soňky sagaldyş dikeldiş bejergi işleri ýokary derejede alınıp barylýar. Olaň dolu sagalyp jemgyýetimize goşulmaklary uguruny ähli zerur tagyllalar edilýär. Munyň üçin orta ýurdumyzyň ähli künjoklerini paýtatymyzda we Arkadaş şäherinde hereket edýän sagaldyş dikeldiş merkezlerine ähli zerur şertler öpçün edildi. Bu bolsa degişli bejergi işleriniň netijeli häsiýeti eýe bolmagynyň baş şertini emele getirýär. Merkezde dünýäniň öňdebarjy önüm önürjileriniň eň täze we seýrek görnüşli ýokary tehnologiýaly enjamlary oturdulan. Olaň hatyryna Şwetsariýa döwletine önürilen Lokomat Pro 6P enjamy ýürüýti sagaldyş dikeldiş maksatly toplum bolup, merkeze asmat keselinden ejir çekýän çaglarda we beýleki daýanç hereket ediş ulgamynyň nuksanlyklaryna ýöremek enligini kemale getirmegi we bu enligi gaýtadan dikeltmegi niýetlenendir. Bu enjam çaglarda dikeldiş bejergini amal aşyrmakda hereket dikeldişiniň döwrüni gysgaldaýan, dünýäniň ýüzünde ilkinji hatarda durýan toplumdyr. Bejergini çagy oýun hökmüne kabul edip, hiç bir bynjalyk duýgulary başdan geçirmezligi we bejerge öz başlyk girişmegi bellerlikli şertleň biridir. Merkezde gahrman alim arkadağymyzyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri adly ilmi ensiklopediýa kitaplaryny öz beýany tapýan, ýurdumyzda ösüp ýetişýän tebigy ösümliklerden taýýarlanan melhem çaýlar hereket edýän fitobarda da netijeli ulanylýar. Keseller uluň döreýşi, bejermekliň usullary barada maglumaty jemleýän Abu Ali ibn Sinanyň Lukmançylyk ilminiň kanunlary adly ilmi eserini türkmen diline terjime etmek boýunça redaksiýon toporuny ýol başlyk eden gahrman arkadağymyzyň teklipleri boýunça merkezde rahatlanyrjy, dartgynlygy gowşadyjy emler hökmünde Türkmenistanyň dermanlyk ösümliklerinden taýýarlanýan melhem çaýlary we dermanlyk ösümliklerinden melhem suwlary bilen bejerilýän otogda dürli melhemli hammamlary kabul etmek ýoly goýulan. Bejerge alan çağalan en atalary ösüp gelýän ýaş nesilläň saglygy olaň dolu sagylma uguruny döwlet derejesine alad edilýänligi we Gurbanyguly Berdimuhammedow adynaky howunarlygy metäs çaglary himayet bermek boýunça haýır sahabat gaznasynyň netijeli işiniň ýoly goýulyny üçin gahrmany arkadağymyza we arkadagy gahrman serdarymyza tüýsürekden çykýan hoşallyk sözlerini beýan edýärler. Munyň özü bagtyar çaglyň mekan hökmüne ikrar edilen ýurdumyzda ösüp gelýän ýaş nesiller hakyndaky aladanyň döwlet derejesindäki möhüm wezipe hökmüne kesitlenenliginiň nowatdaky beýanydyr.